Türkiýanyň Istanbul şäherinde neşe maddeleri bilen ilteşikli 3 adam şolsanda Türkmenistanyň 2 raýaty tutsak edildi. Bu barada Türk media terişdeleri habar berýär. Haberler.com neşriniň Istanbul'un polisiýa müdürlügine salgylanyp 7 sentýabrda çap eden habaryna görä, polisiýa işgärleri Ataşehir etrapçasynda köçede neşe maddelerini satýan satyjylara garşy operasiýa geçirdi. Operasiýada Yunus Emre İ we Türkmenistanyň raýatlary Meylis A ve Ayna E adlı şüpheliler tutsak edildi. Gözlek işlerinde 67,44 gram girayin maddesi ele salındı diýilip habarda bellenilýär. Şeýlede gözleglerde 12,150 gram metamfetamin, 10,10 gram neşe goşundyly madda, 10 sany neşe terişdesi, 1 sany terede, 1 mobil telefon we bir kanun neşe gaçakçylygyndan alınandygy aýdylýan 395 Türk lirasy ortaça 52 Amerikan dollary hem ele salındy. Şüpheliler polisiýa bölümünden kaziýete geçirildi diýilip Türk neşriniň maglumatynda tutsak edilenleriň soňky ykbaly barada hiç zat aýdylmaýar. Adatlyk radiosu bu barada Istanbul'un polisiýa müdürlüginden we Ataşehir etrap polisiýa bölümünden goşmaça maglumat alyp bilmedi. Belläp geçsek, bu Türkiýede türkmen raýatlary bilen bagly soňky 2 hepdäniň dowamında peýda bolan 5-nji habardyr.